Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 5-nji maýda gol çeken buyruguna laýyklykda Türkmenistanda öndürilen azyk önümleri, harytlary we materiallary dostlugyň nyşany hökmüne Russiýa mutsuz berler. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Değişli önümleri iýermek işleri Lewap, Mar we Ahal vilayatlarynyň häkimliklerine birnäçe puda edaralaryna we ministrliklere şol sany senagat we guruluşyk önümçiligi ministrligine tapşyryldy. Hökümete ýakyn habarlary çap edýän Orient neşriniň maglumatyna görä Türkmenistanyň öndürilen önümler Russiýanyň Astrahan şäherine uğradylar. Neşir Astrahany 564 adama koronavirus keseliniň ýokaşanyny belleýär. Russiýa iýerilýän ýerli azyk önümleri we beýleki serişdeler ýurdun döwlet dukanlaryna azyk önümleriniň gytçylygynyň dowam edýän mahala hemde Lewapda we Marda gopan harasatyň edil ýzyany uğradylýar. Bu regionlaryň harasatdan ejir çeken ilatyna döwlet tarapyndan öpçün edilýän ýardymlar barada resmi maglumat berilmeýär. Resmi Aşgabat harasatyň sebäp bolan weýrançylygy we adam ýetkileri barada dünýäň wagty düýbi New Yorkda ýerleşýän Human Rights Watch guramasy TV-ge betbagyçylykda türkmen häkimetleriniň saklaýan dymyşlygyny tanqidlap 4-nji maýda beýanat çap etdi. Bu aralykda adam pidalaryna getiren tupandan soň Lewapda wagtyl güýçli ýagyşyň ýagmagy dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji maýa geçilen giýje Lewap'a ýene güýçli silin gelenligini, epesli jaýyň üçekleriniň ýene hatardan çykanlygyny habar berdi. Orient neşri Türkmen önümleri uğradylýan Russiýanyň Astrahan şäherine soňky 24 sagatyň dowamyny koronavirus ýokaşanlaryň sanynyň 29 adam köpelendigini, şu wagt içinde bu keselden 6 adamyň helak bolanyny aýdýar. Russiýa ýerli haryt bermeginden öňe 30 aprelde Türkmenistan Oraza aý münasibetli Awganystanyň Faryab welaýatynyň halkyna ynsanperwer kömek hökmüne azyk haryt uradypdy. TDH bu ýardymlaryň 2-nji maýda welaýatyň dolandyryş edarasynyň baş sonuna hemde sevitiň ýaşaýjylaryna gowşurulanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary harasatdan soň Lewap welaýatyna bazarlarda bahalaryň ýokalanyny habar berdiler. Global koronavirus pandemiýasyna garşy görüş üçin golaýda Ýewropa Birleşiginiň berýän köp milyonluk maliýe ýardymlarynyň mahrum bolan Türkmenistanyň häkimetleri pandemiýa bilen baglykda Awganystandan ozal Irany da ynsanperwer kömegine uradypdy.